aydyp geçeyin. Bir wagt aydypdy molla pragym. Mene munna size aydyp geçeyin. Ömür atly akyp duran aragy öwütlerim bilen içip geçeyin. Sine diýärmi geçip barya ömrüm. Bir many kıllyňmy ýaşan döwrüm. Üýtgedibä bolmaz Allahyň emrin. Munna duýmarsyňam gözleň öçenin. Malym diýip harsurup munna özüňsiň özüňe giden jemenne. Malyňdan datdymy ol garyp benne. Ýa-da özüň bilen guran üçegim. Mundan ahirette gitmeli bolsaň, wagtyň gelip mundan ötmeli bolsaň, Allahyň huzuryna yetmeli bolsaň, adyň awray bolar soga seçeniň. Altyn gelin dana bolsaň sözlegin. Sözlemeseň iýlen sözüň gezlegin. Olan bir sahabat paýhas sözleriň altyna çaýsynlar sözleň öçenin ýa. Elbetde mehriban dinleýijilerim, men Magtymul Pragynyň goşgularyny kän okuyan, başardygymdan şol şahyryň dilinde gürlemek isleýän, şo şahyryň dilinde gürlemegem gowy berýän janyňyz sag bolsun.